Ye Priyer adatlyk radiosi. Akşamgut heýrlü wagt syny formatly radiodemliçiler. 2017 ýylynyň 26-nji iýunyň hepdäniň dowşenbe günü eferde habarlar gündürdi. Ye Priyer söýümden esasy bölegine başlamadan adatlyklar diňlen. Olaryň mazmuny bilen sizdi, men Gozal Hudayberdi Watan Ukrainanyň öňkü prezidenti Viktor Yanukowiçiň gaýwana suw tüňlenşige 26-njy ýunda Kiýewde başlanan wadyna 29-njy ýuna çenli ýa-da testirildi. Yanukowiç watana döwnüklük taýplanýar. Onuň aklawçy Vitali Serdyuk Yanukowiçiň suw tüňlenşigine wideo şekilli aragatnaşy arkaly gatnaşmagy taýýardygyny hem Ukrainanyň häkimetleriniň muňa ruhsat bermeligini aýtdy. eşän zaman da başlanan dietlap kündelengişiň dowamında, ýa-ni Koviçiň aýklawçylary, wursetdirleşen özmüstürülen wideo şekillerde ärednäşik gurma üçin sowudyn wursetden resmi rûhsat sora etdiler. Суд бу талап берет этти ва Януковичнинг интернет аркали элетерли излендик видео улгымынын үстүнөн сууда катнашып билжегени ва муну үчүн Орсиеттен расмий руусадын зерур дейлигин айтты. Янукович Европа менен Ресейлен якынлашма кварада лалышык баглашмадан Орсиеттен катнашыклары өстүрмө карарына каршы кечирилген протестлердин давамын 2014 fevral февраль айында өзүпсүн айтып кетип, Орсиеде качып кетипти. Өкмөтө каршы Евромайдан протестлердин давамында шондо 10 жыл чадым бепат болупты. Анын хакимият ýurdundan çekilmeginden soň Orsiýet Krim ýarymadasyny Ukrainadan bölüp öz düzmüne goşdy we gün dogry Ukrainada separatizmi goldady. Bu regionda hökümet güýçleriniň we Orsiýetçi separatistleriň arasyndaky konflikt derarly 10 mingden gowrak adam wepat boldy. Iran güýçleri Mosul şäheriniň gadymy bölegini Islam döwleti toparynyň töwerçüjüleriniň elindäki soňky bölüklerine basyş etdiler we 8 aýlap dowam edýän töwerçüleriň soňlaýyjy pursadyna gol oýladylar. Salam al-Obeydiň 25-nji ýylynda Frans press agentligini aýtmagyna görä gadymy şäheriniň 65-70% adad edildi. 1 kvadrat kilometrden az ýerin gaýdyp alynmagy galdy. Iran harby ýolbaşçysy şäherde töwerçüleriň barýan yerinde Islam Devleti

partladan tarihe Al-Nuri meçidinin bir nese metr goluyunda etdi. Musulun qadimi bölüginin ele salınmagy we şäherin dogly adad edilmegi İslam döwleti toporunyň geňilmeginiň möhüm alamaty bolar. İslam döwleti topory Iraň ululuk we ikinji şäheri Musuly hökümet güýçlerinden 3 ýyl mundan uzal batyp 2014-nji ýylyň iýul aýynda İslam döwleti toporunyň lideri Abu Bakr Al-Baghdadi şäherde Cuma namazyna jemlenenleriň öňünde çykyş edib Irakda we Siriýada İslam halifatynyň döredülýänligini eýlan edipdi. Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygynda Irak güýçleri Islam döwleti toparynyň Irakdaky täze galaty hasaplanan Mosulun uly bölüginden söwüşçüleri gysyp çykardylar. Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygynda Arab Kurd koalisiýasy ekstremistleriň Siriýadaky täze galaty Irakda hem söwüşçülere gysyş görkezýärler. Özbekistan'ın <imitation> Özök Nevis Gaz kompaniyasının Azerbaycanlı ve Türkmenistanlı kardeşleri bilen birlikte Hazır Denizi'nin su vasıtı genişliklerinde birlikteki proyektlerin bir neçesini amalaşırmağı planlaştırıyanlığı haber veriliyor. Trend Agentliği'nin Özök Nevis Gaz kompaniyasının vekiline salgılanıp haber vermeğine göre kompaniyanın Türkmen Nevis Devlet Konserini bilen gol çeken memorandumu Türkmenistan'ın Hazır'daki genişliklerinde birlikte aktarış işlerini geçirmek ve yatakları özleştirmek ve öz ara dok möhletli hyzmatdaşlygy göz öňünde tutýar. Şeýle de maglumat öwredýär, taraflar geljekde önümi paýlaşmak we uglerod serişdilerini öndürmek boýunça ýola alyşyk Ödök Nevit Gaz kompaniýasynyň başlygy Alişer Sultanow Azerbaýjanyň Sakar döwlet kompaniýasy bilen gol çeklen alalyşyň kompaniýany işlenýän ýatagy partner hökmünde kabul etmegi göz öňünde tutýanlygyny aýtdy, diýip Trend näşri berýär. Ödök Nevit Gaz kompaniýasynyň 1992-nji ýylda döredileli bäri ýurdun daşynda proýektleri amala aşyrmanlygy maglumaty belleniýär. Özbekistanyň Nevit Gaz puwdugyny dolandyran ýylda 60-70 milliard kubometr gazy öndürmek mümkinçiliginiň bardygy aýdylýar. BP kompaniýasynyň sanlaryna görä, geçen ýylda ýurdun gaz eksporty 11.14 milliard kubometr barabar bolupdyr. Ugannistanın Demirgazı gün doğu regionda 5 bütün ondan 4 magnetodalı yer titreme oldu de Birleşen Ştaatların geologi barlıları önçı uğraması xabar veryər. Maglumati ura yer titreme Badaxşan regionunun Muncan etrafının Kuran 26. yunda ir sağat 4-te Bu region Ugannistanın Tiyajikistan ve Pakistan bülen serkedinin goloyundi yerleşyar. Pakistanın meteorologiya da arası 5 yarım magnetodalı yer sarsxanlarini xasavaldi. Yer titremanin getirin ziyanı var adı maglumat bolmady. Hormatly radio dinleyijileri, siz günün käbir täzelikleri bilen tanış boldyňyz. Öz sebitinizde bolyan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň line hasabymyza ýazyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. Siz suratlarınızı ve videolarınızı hem yollab bilirsiniz. Azadlık sizin şahsiyetinizi gizlinlikte saklar. Siz bolan wakalar warada maglumat berin. Biz hem xabar bereriz. Bizin line hatawymyza qoşulun. Telefon qoşmak belgisi 420 773 797 383. ID azatlyk. Gipliyar Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Halli. Habarlar gündelikimizi dowam etdiriýäris. MTS Türkmenistan mobil bazarından çıkarılıp yukarıdan aynadır getiriliyar. Türkmenistan'ı yakın vaqtta tədi öyücüklü aragatnaş kulvomunu işe girizmek planlaştırılıyar. Bu tədilik Türkmenistan'ı Rusya'nın MTS Türkmenistan mobil aragatnaş kərxanasının işgərlərini başqa iş gözləmə məsəqət Berlin-Nigvaradakı yayran maqlumatların iyi ziyanını qavat Türkmen hükümetinin anını bunu geçirin meclisinin aydılışına göre tiyadi öycüklü aragatmış kulumunun adı aynadar olup ol prezidentin ilatı yokur heyli aragatmışı kızmatları bilen üpçün etmek koyunuşu odol veren tavşırıkları esasını dörüdülüyer. Ministerler Kabinetinin başlığının ornasarı Anny Mehmedov, Tiyadi Aragatnış Kulvomunun Aşkavat Şehir Telefon Kulvomu yapık görünüşlü paydarlar cimgiyetinin düzümünde dörüdülüyenliğini haber verdi. ol öz hyzmatyny altyn asyr gara gatnaşyk ulgamynyň hereket edýän tehniki bin ýardymyna amala aşyrar diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugynyň maglumatyny aýdylýar. Şeýle de habar gullugy häzir ýurtda gara gatnaşygyň şu görnüşiniň telefon nokatlaryny gurnuma goýunşy, degişli çäreleriň görülýändigini, hünärmenler üçin ýörüte okuwlaryň geçirilýändigini habar berýär. -hü Prezident Berdim Muhammedov öz gelegine aýnadyr, aragatnyş ulgamly döretmek planyny gollap, täze aragatnyş maddi enjamlarynyň binýadynyň döredilme wargy vitse-premiýeri anyk tapşyryklar beripdir. Adatlyk radiosi 13-nji ýunyny MTS Türkmenistan mobil aragatnyş operatorynyň ýurtda işlemek goýunçy baglanyşyn şertnamasynyň tamamlanýanlygyny we ony uzatmak ugrunyny gepleşilýändigi barada habar beripdi. MTS Turkmenistan Hojuluk Jemgyeti bilen Turkmenistanyň döwlet karhanasy bolan Türkmen Telekomyň arasynaky 5 ýyllyk şertnamy 2010-njy ýylda gol şekilli. Bu şonuny belli bir şertleriň ýerine ýetirilmegi bilen bu ylalaşyň ýene 5 ýyla çenli uzaldyryp biljekdigi aýdylypdy. Emma Aratlyg cheşmeleri şol sanda EM Test Turkmenistan mobil aragatnaşyk operatorynyň käbir resmileri hökümetüň ýokur gatlygyna ýakyn durýan adamlaryň düre diýen mobil telefon aragatnaşyk ulgamyny has artykmaç şert döredilmegi üçin rus kompaniýasynyň litsenziýasyny uzaldyrmagyň ýokdugyny ýöňün ortalaryna habar verdiler. Turkmenistan'ın telekommunikasiya kompaniyasının adının efirdaq ağdalmazlığını soran bir resmisi yurtta tədi yerli mobil operatorının deslapkı sinaglarının geçirliyənin naitdi. Tədi mobil operatorının şu ayın ahirini işləp başlayacağını, yagni doğulun gününü, Turkmenistan'ın prezidentinin 29. yununu bellinci doğulun günü. İşe girizmek planlaştırlar. bu operatorun virtual görünüşdäki synyrlary geçirilip, onun telefon janglary amala aşyrylyp dip adatlygyny çeşme saýdyar. MTS kärhanasynyň Türkmenistana kı möhlety 2010-njy ýylyň dekabr aýyna hem uzaldylmandy. Netijede rus kompaniýasy ýurtda ilat mobil hyzmatlary bilen üpçün etmek goýunçy 2005-nji ýyldan bäri amala aşyrylan işini togtatdy. MTS 2010 ýyrylaryň başynynda Türkmenistanyň çekilenine 600 million dollar ziyan çekýändigini, şeýle hem Türkmen häkimiýetine suw berjekdigini aglan etdi. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi şonuň MTS-iň çekdim diýen zyýanynyň ögelerini dolun möçökdigini aýtdy. Emmaam goşarymazdan 2010-njy ýylyň iýununyň MTES özlerini Türkmenistany işlemek üçin ýene litsenziýa berilýändigini aýtdy. Bu iki tarapyň kanunyçlyk gatnaşyklaryny ýatırlanlygy ma'lum edildi. Adatlık radyosunun ınımdar çeşmelerinin mağlumatını göre, Türkmenistanlı tiyadi dörüdüleyen mobil aragatnaşı kulvomunun ay nazar adı, ay ve nazar diyen adımların adlarının, adlarının alınıp, olor mobil vazarına yuvurduğun prezidentinin yakin teoroklarının gollu vesasınına irkin ve kanunu besleşik düzgünlerini bozmokulen yokordun ornuşturulyar. Öz sevitinizde olyan vaqalar <laughs> varada <laughs> adatlı mağlumat bermek isleseniz, bizim Facebook hasabımıza yazan. Bizi gözle uölümüne adatlıq radyosu yazıp tap bilersiniz. Siz suratlarınızı ve videolarınızı hem yollap bilersiniz. Adatlıq sizin şahsiyetinizi gizlinlikte saklar. Siz bolon vaqalar varada mağlumat berin, biz hem havar veririz. Gepli aradatlık radyoda gepleşiklerimiz devam ettir yarit. Eferde tiz bilen men toltan atçeli va. Asgaba orta, yoryta, orta, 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 Rahmet ruhsatyna goý berilmediler. Öz adynyň eferde tutulmadygyny soran Aşgabatyň Çeperçilik Akademiýasynyň mugallimasynyň aýtmagyna görä, akademiýanyň mugallimleri 5-nji bilen bagly bu ýylky çykyp bilmendirler. Bide rahmet ruhsatna çıkmamız var da arda yazdırdılar. Yöne her gün gün ortana çelle öz iş orullarımızda bolmaldığımız var da yol başlar tarafından görkezme verdiler. Yerden işe gelip gün ortana çelle iş yerimizde bol yarız. Öyleden sonra hem şehirden çıkıp gitmeldi aldığımız var da görkezme ver yerler. İşgarlarına yığına deyip yukarıdan buyuruk gelse men siz nereden tapayın. Sol sebeple öyünüzden uzağa gitmeyin deyip yol başlar buyuruk iş yerini elinden <imitation> gitirmeyecek bolsan gör boyun normal bol yardım alaçmaz yok buyur kız Ahmet ruhsatımızın köydüğü bol yer çağalar dinçalmağa dinir kenarına alıp parmak vara da kapılarımız hem puja çıktı dinge bir ödün mektep yaşı çağaların hem öyden uzağa gitmel del den gör kevme var dep müğallima denen aytyar 2017-nji ýylda Aşgabatda geçiriljek ady oýunlar bilen bagly awada hem ýapyklaryny ýaşaýjylardan eşde bolýar. Dünya bilim işgärlärining däl ähli edara kärhanalaryň işgärläriniň hem adi oýullary geçýänçe dinzar ruhsatyna goý berilmeýändigini edara kärhanalaryň işgärleri aýdýarlar. 3-nji ýyldan başlap bolsa, mekdep okuwçylarynyň hem talepleriň hem edara kärhananyň işgärläriniň hem ýöri tämarşrowkalara başlamalyklar barada aýdylandygyny hem işgärler tassyklaýarlar. Kimnirede durmaly, haýsy edara kärhana nähili maşklary ýerine ýetirmeli, Bu zatlara öňünden taýýarlyk üçin marşrowkalara başlamaly. Qowanyň şu ýetisinde şeýle marşrowkalaryň adam taglygyna nähili täsiriniň boljakdygyny öňünden aňlaýmaly diýip mugallym agelin deýren ýer. Beýle kätara kärhanalaryň işgärleri adi oýullardan soňra hem dähmet ruhsatyny alyp ýetişerler. Emma Magarif işgärler üçin bu mümkinçilik bolmaz. Adi oýullardan soňra okuwlar dowam etdirmeli bolarys. Ün xabide adı yadanın bercə köz erdiyib, mağarif işgərlər ay diyarlar. Üçüncü yuldan vaslap marşrof gələrə vaslamaq varada gürrün edildə də yuqarı xu məktəblərinin taliblərinin adı oylarına qatnaş məlməyilə tincilərin şuhullərəm iyi dödülməyən tayarlıqlara bu çərələrin olsa çərə qatnaşələr üçün juda ağır düşəndiklərini yasəcələrini tiyarlərini. Gepleyer Adatlıq Radiyeti. Qadırlı ngleyiciler, Adatlıq Radiyeti Türkmen rayetlarının xaişları etasını, onların prezidenti öz problemolar varadak aralarını eştirip bilmeklerine mümkünçülük dörretmek makladı bilen, hormatlı arka davatli yürüyüte rubir kavaşlaya. Bu rubir kastını siz öz kıyınçılıklarınızı beyan edip, olori efir arkalı eştirip, şeyle de web adatlıq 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 Siz öz hatlaryňyzy hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär <laughs> azatlyk radiosy. Habarlar günnelüge gepleşigimizi men sahra dowam etdirýärin. Türkmenistan'ın Aşavat'taki harvi yokuru kucaylarının kursantlarına, yanlı studentlerine, Tomuslu din çalışları dövründe öylerine gitmenin deregine, Olimpiya şehirçesinin kol oyunda hopsuzluğa etmek tavşırıldı. Azatlıq radiosunun payitahtaki çeşmelerinin aitmağına ura şen ve gününün beri, rayit egneşinnek harbi studentler giyici saat 12.00'dan, .00 dandan saat 6.00'a çenli, Aziyada 2017 sport beyatlaşı, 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 kol köçelere ve oların uğruna akıcaylara gödevçülük ediyerlere. Parahat 2 üç etrapçasının 13. 13. A ve 17. caylarının her birinin önünü adından 5 kursant dur. Olur cayları girip çıkanlara dikkat bilen seyrediyerler. Olurun arasında sehel şuhu dörü diyen bari olsa kursantlar olur saklap şu yerde yaşayan mı? Giyeceğinin yarı bir yerde ne mi diyen diyen yalı olur veriyerler. Şunu kanagatlanlarla cevabı alp bilse onu koyveriyerler. Deb gururung edileyn caların birinin yaşaıcısı ayttı. Efirda adının adalmadlarına soran bu yaşayıcı harvu studentlərrin gözəvçünün Olimpiya şəhərçəsinin qounda qı 10 yıl avadançılıq osan və Atatürk köçöllörün bellivir bölöündə doğam edyenn dig də ödünün ününe qoştu. Olimpiya şəhərəsinin qounda qı köçölörürün birdə hopsızlı gözəvçlü edeyyenn harvu studentlərin birinin adatlıq radyosının aşavatakı çeşmələrinə gururrung berməə görə Azzi oyunurnun önngsiirrsind Hərim hısus da Olimpiya şəhərçəsinin qounda xsızlığı göə uçülük etmə üçün 200 çeməə xarı studentent öylörünüoy verilməndəri. Hararı yokuru kucayımız kursdan kursa geçiş ekzaminleri tamamlanına öyyllöümüzə gitmesisiz edillik. Biz Tə Aziyada 17 açılıp sport beəişşkilleri tamamlan şu yerə güyde <laughs> uçüluk <laughs> etmeli edillik. Bu biz üçün ö şlü <laughs> turgönllüşkgolyararı Her geje bizi awtobuslarda gödögçül getmeli ýerimizde alqa ýdýalar, dandan ýygymyza umumy ýaşaýyş çaýymyza Deb harvı yooru kucayının studenti ayttı. Hobsızlık yavdaylar sevbəpla adının aldırmadlığı soran Talib ödürünün bu zəxmət üçün aylıq öllönəəndüğüə. Dünə okuus stipencəlarının adı taq siyalı her ay öz vatında berliən d bildedi. Addatlıkq radyosına yoorda gör edilən mesər doğrusunda aaşıvatakı Harva institutun resmiərddə haysdırır kommenari almaq Bu vardı Turkəsanın resmi mecə terişdələrinə hem ilat köpçüllüünü maglumat berilmən Ema Emma da şuýlyň sentýabr <laughs> aýynyň 17-si 27-si aralığında Aşgabatda geçiriljek ýapyk binalarda we söwüş synody boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öň ýanında hupsubslyk çäreleriniň güýçlendirilendigini habar berilýär. Mundan 2 aý çemese ozal ýüritegulluklaryň ýa-da polisiýanyň iňşärler tarapından Aşgabatda ýaşaýan öňkü tuts sorullary Aziýa oýunlarynyň geçirilýän sewitine barmadlyk. Bu sport çäresi geçýänçe ol ýerde görnülmedilik tapşyryldy. Şeýle de soňky aýlarda paşaportta aşgabatda yazga durmadyk velayetleri iderlemek, olary öz ýaşaýan sewitlerini uratmaklyk hem güýçlendirildi. Türkmen häkimetleri ýa-da media serişdeleri bu çäreler barada kelam söz aýtmaýarlar. Emma adatlygyň türkmen sanyň güýç edaralaryna gaçy çeşmeleri ýurtda howpsuzlyk çärelerini güýçlenmegiň, ýurdun çägindä terrorçylykly hüjümiň bolmagynyň ähtimaldygy baradaky aň tow maglumatlary bilen baglydygyny belli ýerleri. Şaýyň ortalaryna adatlyk radiosu bilen gidi gelinlik şertlerinde gepleşen anam çeşmelerin göre İslam devletinin mahsus hücumların ehtimaldı varada akı başında daşır yurdun hükümeti beriptere. Oların sözlerine göre şol vaxtı Türkiye'den İslam devleti topar bilen bağlanşıklı guman Türkmen sahanın dört rayeti ekstradiyy ediliptere. Şonun son ol dörren bu yağda evlen bağlılıkta ayretiyy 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 şüpheli görünüp ayretiyy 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 bu wara da gor kuzmelerini berlendigini aydypdy sözimizning axirina yatlassaq azadlik radiosi şu ayin bashinda ashavat dubay ashavat istanbul reislerinden yo'lovchilar toporning olinib qolindigini ham xabar beribdi bu wara da azadlik radiosini reistdan tushirilgan yo'lovchilarning kaverlari gurrun beribdilar дорогие радиослушатели информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке наш сайт на русском rus.azathabar.com. Рус Qiynamalara sezawar edilenleri goldomong halkara gununda adam kuklarını gorap çıkış ediyan halkara guramalarının enchemese Merkezi Aziyanın 5 dövletinin hakimiyetlerini adam qiynamalarını besetmeyi çağırıp yörite beyanı çap etdi. 26. iyunda edilen bu çağırış Qadağıtsanda, Qırıdasanda ve Tacıksanda qiynamalara qarşı koalitsiyalara Merkezi Aziyada adam kuklarının asasatsasaya adam kuklar oyunca Türkmen inisiyy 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 adam inisiyy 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 Agdalene, hukuk Guramas bilelikte yayradıldı. Ağdalyan Hukuk Goroycu Toparlar Merkez Aziya hakimiyetlerine adam qiynamalarının önünü almağa, onun cevapkarlarını cedalandırmağa ve pidav olanların övüzünü dolmağa şolsandı, onları kompensasiya bilen üpçün etmeyi çağırlar. Biyanatta son kıyıllarda Merkez Aziya doğru uğra tarip kabir adimleri ketitlep, hasta pozitiv çarelleri kabul etmeyi vada berendiyy Şeýle-de bu wagtda Türkmen kanunlarında adam qiynamalarına cinayet hükmünde qaralma ve tutsoğuların qarışsız medisina barlıqlar bilen üpçün edilme yağlı onhin adimlerin gözü iyiliyendi aydil yarı. Ima e şol bir vaqtta bu onhin ütköşüklükler henid iyi şüdündü durmuşa geçirilmedi ve beyleki etası problemalar hem saklanıp qali Adam qiynamalar ve oları yovuz daralmağı merkez azı ulu problemi bolmağında qali yarı adam kuklarini qorini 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 Anıl 2016-cı ýylda adam gynamalaryna garşy döwlete deýişli däl guramalaryň koalisiýasynyň tutsuglaryň gynalma bilen baglanyşykly Gadagysanda 163, Gyrgyzstanda 112 we 57 hadisany hasaba alandygy bellenýär. Beýanatda gynamalara pida bolan adamlaryň ýa-da olaryň dogan gardaşlarynyň aglabasynyň ýurtdaky repressiýadan gorkup ýa-da adalata ýetmek umydyny ýitiren sebäpli şikayet etmeýändigini üns çekilip, Qorda aqisanların buz dağının dini üskü bölöünü şöhlülendir yendig yani aydilyar. Maglumatu Turkmen sanin ve Özveç sanin yapık yurttu nadara alnanda bu dövletlerde qinamalara sede var edilen adamların san varida, anık maglumatu çaklaman qindığı bellenliyar. Imamın agaramazdan Turkmen sandan qaraşsız çeşmelerin beryan mağlumatında yurtta adam qinamalarının giyin gerimde saklanip galyandig ve Turkmen akıl uçularının halkara asasiyasinin yurtda tutsa edilen adamların 90%-nin fiziki ya da psihologiki basışa sede var ediliyendigi belliniyar deyilip beyanatda nıhtaliyar. Malumatta aydılmağına göre Türkmesanın içeri işler ministerliği adam qiynamaları ya da olara yoğuz daralma bilen bağlanışıklı vakaları hasaba almayar ve ministerlik öz malumatında adam qiynamalar bilen bağlanışıklı hasaba alınan hiçür cenayet derin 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 Adam derin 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 beyanatının sonunda Merkezi Aziyanın 5 yurdunda adım qiynamaları ile bağlanışıklı dernevlerin öğren seyrek yağdaydı neticeli amala aşırlayandı aydılıp bu devletlerin hiç yerinde bu varada akışı kayetleri derneyen garaşsız edaranın hem dörüdülmendiğini italyar. Kaderli dinleyiciler, indi tizi Türkmenistan'da volp geçen sonku vakaları Azatlık Radyosu'nun adına Klasniki takipasından hem izarlap Bu satsal ulgomda köp sani Türkmenistanlıların bardağını nazarda tutup Azatlık Radyosu bu yörde hem öz takipasına atsip mağlumatlarını yerleştirip başladı. Bize kusulun. Gepleyer Azatlık Radyosu. Havarlar ünnelüğü gepleşimizi Azatlık Radyosu'nun Türkiye'deki havarçısı Mendevlüt Bayhan devam ettiriyen. İstanbullu 3-3 ökönce ayda bir Türkmen migrant ölü. İstanbul'un Fatih diyen etrafında yerleşen 4 etajlı bir cayın çökün üçünün aşağından alan bir Türk mesanı hayat aradan çıktı. Türk medyasında görk havarlardan çen tutulsa, İstanbul'un Fatih etrafının Muhsine Hatun mehelletinin Mollo taşı köçesinde yerleşen 4 etaj cayın üçünü anıq bilinmeyen sebepten çöküptür. Ollerde yerde yaşayan adamların polise havar vermeninden son polis filen bilelikte tiz kömek ve halas ediş toparı Kroy Waka'nın bolon yerine geldi. Metbuğa da verilen mağlumatı göre, 3 adamdan 2 tanfı öz başına yaralanman çökün uçuğun aşağından çıkmayı basaryar. Türk polisi jayın daş töwrüngünnä howpsuzlyk çäresini durmuşa geçirenden soň halat ediş gullugynyň işgärleri jayın çökün üçin aşağından 29 ýaşynyň Reyhan Abdullayewa atly Türk türkmen sanly raýatyň cesedini tapýar. Geçirilen baýrawlardan soň türkmen migrantynyň naşy Istanbuluň Ýeni Bosna diýen ýerindäki kriminal edaranyň morguna ýerlili. Türkiýanyň köpçülüklüğün habar berişleri işlerlerine wakanyň Bolonya ýerwarynda görkezilen video şekillerde üçe-üçe köyn jay bilen birlikde töwereginiň näki jaýlaryňam gaty köýnödigi gözeýilýär. <laughs> İstanbulda ýaşaýan türkmen sanly aktivist Rozowaý şol Fatih Etramynyň bir türkmen migrantyň ölümine sebäp bolan köýne jaýlar, şeýle jaýlarda ýaşamaly bolan migrantlar barasynda öz pikirini we tejribelerini Azatlyk radiosu bilen paýlaşdy. İstanbul'un içi arttırıydı. Var olan cayların tek DNA'lı tarihi cayları ve köyünü cayları. Esasında tarihi köyünü da sen kısım başarılı son taşer, gelen migrantların çok güzel iş cayları yaşıyor. Olar ya biraz da arzara koyuyor. Tezli cayların bakarsın söylediğim gibi. Olar ya caylarda çoğunca gelen migrantlar. Esasen de iş en çok yaşayan Orta Asya'dan gelen Türk Milistan ve Üzü İnsan'ın rayetleri. Olar larında ya da aşak kattaki yerleşim yerlerinde yaşlarlar Ya da Lapkeştek Türkmen sanlar hayatların iyi işlemek okumak ve sevda etmek için yakın edeyen efasi yurtlarının başını çeker Bilermänler soň çünüm türkmen sanlar hayatlar arada Türkmenpowa atyna ýetderli dürlü habarlaryň çykýanyny belläýärler ýere gelende belläpkeştek aradan çıkan türkmen sanlar hayatynyň akwalary arasında degişli taraflardan giitmeji maglumat ya da Haysem Molsower комментария almak azat radio'suna başartmadı. Hormatly radio dinleyjileri, bizin gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz, azadhaber.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmagy çağıryarys. Türkmenistanda azadhaber.com internet saytymynda derwede nokat net arkali girip bilersiniz. Gepler Azatlyk Radiosu eferde habarlar gündelgi <imitli> programmamyz. Men Şaymerdan oglum Radi Qabuldan siz bilen Jowzan vilayatynyň derdap okuw tepe etrapynyň ýaşajylarynyň Bu iki etrapda Islam döwleti atly topara tabin bolup awgan hökümetine garşy ýeragly gürüşýän söwüşçileriniň milleti özbek. Olaryň arasynda Özbegistanyň islam hereketiniň agzalarynyň bardygyny yerli resmiler aýdýar. Derdap etrawne da ýetiler pasap aldy. Urş sebäpli yerli ilat gaçyp çykmagy mecbur boldy. Derdaply özbek maşgalalar Jowzan welaýatynyň merkezi Şowrghan şäherinde başga ýaşaýarlar. Hanım Халиманың азатлык радиосына aitmana гора, olur дердап etrafının bosup çıkmağa mecbur kalıptır. Şıvırgan şehrine gelip yerleşiptir. Emma şu bayram gününde de özlerine azık imit kömek bulmağını bildirip Hanım Halima şeyle deydi. Arzatdan biz. Neki davlatdan kumak var, <laughs> neki başka jaydan var. Bir uyga bir uyga bir uyga bir uyga bir uyga bir uyga bir her maşgalada 5-6 çağa var. Çağalar dürli nesalıklara uçuradi. Dövlet tarafından ya da insan fervor kuramalar tarafından bize henüz koldu bulmadi. Ağır şeritleri biz baştan geçiriyerdi. İçeriyali ağız suyu yok. Açık asmanın aslında başımıza düşeğimizi sahi edip yaşayerdi. Derdap etrafından kaçıp gelirler bu yerde de korkuda. Bizim dadimizi dinleyen yok. aylgan çiyagdy baştan geçirýär. Insan perwer gurumlardan we gurupli adamlardan yardım soraýar diýip Hanım Halima aýtdy. Hammasy taş gurda, dolany işler gane, bular nowalan diýýädi görgen ýok. Bularda müşkilini hal kala ýokany ýok, bular, bular majbur endi. Verminanyň 6 çağasy bar. Onuň çağalary azyk etmezçilik sebäpli näfaq bolupdyr. Hawa gaty ýsy, baş benafy ýaşaýar. Faýalar yars. ýaly yer ýok. Guzaran goşlarının hemmesi derdapta kaldı. Dine öz canımızı alıp çıktık. Uruşta rayata adamlardan ölülerin tanı hem az Şükür biz amansa çıktık deyip vermeyine ay diyar. Bana oç, Hanım Safiyanın aydışıça ol Şoborgan <laughs> şehrinde halkın kirni yuup günde 100 awgan puly, yani 1 dollar tuwregi qazanje diyar. Hemem halk oňa gatugy te we galyn nan çürewni berýär. Şeýdi ben men maşgala ekliýärim. Eger kömek bolmasa çağalarym helak bolýar dip Hanım Safiya hawa terlendi. Mardymy kredi ama mardymy 2 tane o merabi 100 pesel merabi çalanın güzarını <laughs> da <laughs> kılamam. Çalanın böyle ada uruş sebäpli derdap we goşdepe etrawynyň halkyň gaçyp çykmagy mejbur <laughs> bolandygyny Jowzan welaýatynyň häkiminiň matbugat wekili Muhammed Rıza Gapuri hem tasdiqlady. Şuwargan şäherine gelen yerli bolsullaryň agyr şertleri başdan geçirýändigini ol bildirdi. Derdap etrawynda bayram gününde hem awgan güýçler bilen daýşmeli tanlaryň arasynda dowam edýär. daha işçileri derdap etrafının izine serpiktirmek avgan güçlerine heniz başartmadı. İslam atli atlı toparın cengçilerinin demirgalık avganistan'da gittikçe güçlerine yerli resmiler aydiyar. Hormatlı radyo dinleyiciler, şunun ulayan haberler gündeliğimizin şuun kısağını geçirip